Serede oğlum. Asman patraklaptır. Yıldızcıklığın üstünden geçen ak yol. Akmaýanyň ýoly. Gadim zamanlarda Akmaýy öz köşejigi bilen yıldızdan yıldıza böküp gedim edip ýörkäler. Köşejigi eýlek böküp, beýlek böküp enesinden adaşaýypdyr. Şonna Akmaýy köşejigini gözläp, o yıldıza barypdyr, bu yıldıza barypdyr. Emma köşejigini tapmandyr. Häli häzir eçellem janawar köşejigini şol gözläp ýörmüş. Emdirip bilmedik süýdüni bolsa asmany döküp gidipdir. Belki şol ak ýoly ýyglap köşejik enesini tapar. Yer bolýada. Indikide mundan ama oturur. Hele şu 5 yaşan yigit de. Ay yoğa. 5 yaşan yigit? Onda ne bir yatır ho? Ay gecenin kucağında meymeler. Ay öyle mi? Anla bolýada ýöre. Onu bilem yöre. Hiç konu ho. Ay yöreseniz. Amanlar onu. Aman yatıp durun. Bolýa dedem aman yatıp dur. Bolýa tamam. Arka onuna. Ay köşecik. İntegim yatan ok mu? Ay gara borli yani. Bir şeyin ok den ha? Bolýa mene gidip yatsın. Bolýa saman ýatypdyr. Daşarda yatýan bunu soğuk demey. Oğlum daşarda ýatjak diýip boýalar. Yer bolýada. Bolýa saman ýör. Tamam ana. Nereden? Oğlum! Kıydırdı. Buyur ağay sağani. Adı ne bu? Atamerdan Oradov. Atamerdan Oradov diye ağay. Ben buyurdum Ece. Emrah. Yana ne? Buyur. Ağay çekelini. Buyur diye. Tamamı değil.
Bolacak iş bolly. Saltırak. Etmelde atları yedin. Menen tök aylanarım. Gel yememeydim da, hiç yememeydim da. Salamayım. Sağlık bey. Yok bakayım işte. Ömrümde birinci yerde kaydı okuyan. Onu da bu bolyan zatları heride ho. Ya ay belki çın olsun da ho. Ay kıyı zırttaydı. Kıyı zırttaydı bu uçluk. O nenen bu uşluğu? Ha? Ömrümde birinci yerde kaydı açıyan. Ha bolyan zatları heride. Yer neyem oluptur? Ha? İlkinci yerde açıyan kad yedi. Ben dün birinin toyunu köprek oturuptun öyle. Yok la, toyun nesi tutmalı vardı mı? İnni tere, Balkanın balıkçıları, balık tutmak mevsiminde ingen köp, diyden köp balık tutukturlar. Neneni balıkçılığın toyunu men tutmalı mıyım? Ha? Vakti yızırttaydı. Yo, dinlesene. İnenin şol yüktü balıkçılığın başlığı kimdir öyle? Kim? Atamir'dan Urak. Kaytala. Vakti yızırttaydı. Nice meyil hatınızı katnattım. Menemin ör dincalayın. Sizin ol, 40 yıl gözleyen oğlunuz şu olaymaz ne? Ay, belki. Han görmeni?
Ha? Kıyzırttaydı. Ömrümde birinci kere gazete okuyan ha. Ay pastırı olmalıysın. Ay hav Sevin ağa. Urştun alın enlikde. Hey. Şoň üçin näkileri okumak gorkýan. Hey bolýar. Ana ular toy edýärler, şoňa bar ýa. Hey, senin toyun mu tormanı geçti? Hay, toyun var burada. Dereceğim bu. Dey, hatta attan çıkıp dura ho. Ay, bolýar da.
Teň jygylygyna ahir bir gün diýerim men. Aho, kıyılırdı. Ahay. Göz yapıyorum gittiğini. Tapılan okma entegin o yittiğin, ha? Hüşür kol, hüşür. Atamerdan. Gel hem çağıralım. Gel. Vardım. İşledim. Dinleyen başla. Atamerdan ne hali? Korma oradan düşüyor mu? Tolkun yan yattı. Yer on çok neymesin diye. Toru innat yaz. Orada dolanıydı. Nasıl mı ödüm ulan? Ne mi çiğ? Geçen sapırtı boğuştu. Şu ereksin o. Hakikaten kalayın veriyor. O ne mi diye? Ben oğlum diye. Ya tepki senin ayını bakıyor. Kim? Geçen o. Mingeci. Mungar olsa. Ondan ben Atamerdan. Atamerdan. Yeğen adam. Atamerdan. Atamerdan.
Atamerdan eýilik mi? Eýgilikle. Ya. Hayran balayman. Tüýsdeňi jeňdiýe. Şunmasın ýerine. Sınırlay. Toyun men tutyan. Annen varayın. Tanam ka, ha? Hani barda? Hani var öyle? Dayda? Gözünü çırmala. Nice meyil gözledim seni. Menem gözledim. Vahşeylin bana. Gözledim. Men gözlerimden aylanayım bana. Tapılmadım. Ana tapılma. 40 yıllar yerimde tağda diyorsun oğlum. Allah can didarın gevlemedi meni. Ölüm eken, gürküday değirme. Gözler,
ödüm uğru doğum. Vah, senin ecerar bolun da alam. Gyzykly zatlar gurrun berýäňiz daýdy. Gyzykly zat. Hova gaýdym. Ine şeýtip 40 ýyldan soň oglumy tapdym. Geň zat. Keň görür ýazat ýok balam. Ýeke oglumam näl. Gelinimem tapdym. Akdyjagymam tapdym. Ondan geliniňiz siz nähil kabul etdi? Gelinimmi? Gelinim uzun moýly, owatyn, akylly, aýgarak, gowy kabul etdi. Ynhan etip bolsa, hä diýmen, özlerim gelerler. Bolýa. Siz ýatganda diýinjiňizi alyň. Bolmayar yürekteki gıybini. Hani gelin hani? Yine tanış olun. Bula gelin. Bu da aktığın. Hani enin bile görüş? Tüwülüm bu, aylanayın. Şu yıl okunu tarıya. Hani? Enin uyarıp par. Görene. Men size öýmüdi gorkady. Barın barın. Asray buldum tüdine, ecneyi kakandan sonra ihtiyar al ödüne gel. Ine bu otogda men ýaşaýan ene. Öldümem. Eneli ataly ýetim. Wah beýdime görüp balam. Ejeň bar, kakaň bar, gül ýarym aşkylaňyz bara. Men dogrymaýjan ene kakama aýlap deňizde. Ejemem günüdün işde bolýar. Ondan şu kitaba koýan ýa-da türgürleşip geçýär. Başga güýmen jämem ýok. Onsoň ýetim mi ortunda? Ýör gowsy men saňa kakama garaşýar ýerim ortunda. Ene şu yerde ene hep delep
Deňde seredip durýar. Inni keteremersin balam. Men hemişe yanında varım. Gel. O ne men düşünemem. Ödeyeceğim orta yüreğim kadar da. Görüp durma. Gözlerinde yalan. O ne yalan? Nem şülten bana düşürdün de o. O yollayan hoşu vurun, koy şu var. Gerekkaş vurulur. Uy Balkancan. Hey Akmaýanyň. Şu ayında ha oturup alacak. An yürüm dışarı çıkalım. Yürüm. Hoppa. He şeyle. Hani yekecemin. Hedir. Yekecemin durum kıymırlama. Boloyra. Bırak çıkmış biraz. Alyan. Näme etmeliň bilmeýän bolsaňyz, ýa-ha iňuldan soralýa, ýa-da iň akyllydan. Senden soraýalynna. Akyllar. Men diýenmesseň-de ertir gideliň. Enemlere. Ýaşaýyşyny göreriz, öýünü göreriz. Vay. Diline döneýin balam. Doğurdanam. Menem goňşy golamlara, doğun garnaşlary tede görkedip, begenip, gowanatym gelýär. Bismillah aýdyp berdi kaka. Başlaly. Analyň onu. Bismillah.
Gaýty galman geçdi. Hayt, çyğıllap geçenliýde. Çyğıllasa ýaglaýar. Näme? Odalam näçe gerek ýaglanny, sen ýaglandy galaýmalmysyň dedi. Salon ýağın gereksizdir. Ayya, senem salyp göräý. Galy bilse galaýsyn çyğıllysy. Entek görüýär. Aldan näme maskala bolup işesip ýördi sene. Toýa taýýarlyk görýäne dälsiňizde. Paýdurdy ýa-na. Mundan olara toy ediljek bolsa, dogan garnaşlara, goňşy golamlara aslagat salnardy welin, näme odatlaryny galaýdymy. Jiger bagryň paralap, öýdüň horlap ýördüm. Öýüm dolly ýetim çağala suratym. Hey gerek boldum. Ha? 40 ýyllar. Yok adamın güllet gördüm. 40 yıl beri kalkmadık, kapıyın tökmedik, yurdun almadı aten. Enne bugün katan sat tapırlı duru verdiler. Gitkin. Biliyen, düşünyen, sana oğul gerek. Sen o getiren adamına da näme gerektiğini men katı düşünyen. Ine şehirine teginde gül yal howly, mal mülk, näme diýsen mar. Yalňyş ýaňy ýyldy, yalňyş ýaň. Sen hakyky howsanyň kimdigini bilen aga. Gelmişekden howsal bolmaz. Hani, şu Atemerdanyň suratyny görkün şoňa. Eger o ödün tanaýsa, kesmen kelläni. Hey, gaýerlerde. Menka duydurmak, adamdan ödün bilýände. Ahmet ýegen. Birden kelläňden dinaýma. O surat bireyem gitti. Gitti? Hova gitti. Şu gödenekleri aýraýyna. Ayır oğlum, yok et. Gödenek kalmasın. Hani? Antiler. Geçe. Ne diýäň ho? Taňry alkatyn. Ahmet ýegen. Garnaşdan bilen şeýdip gatnaşyp durmaly ho. Ha? Hey. Hey. Ya, hey.
Ene. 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 Kakan küçücükke yatmadan öň her gün bir rowayaty görürmerdim. Seret oglum, asman patraklapdyr. Gadim zamanlarda Akmaýa köşejigi bilen gedip ýörke, köşejigi enetinden adaşaýypdyr. Akmaýa köşejigini gözläp, o ýyllyda barypdyr, bir ýyllyda barypdyr. Ýöne köşejigini tapmandyr. Ana ondan şeýdip bozlap ýören Akmaýa emdirip bilmedik süýdüni asmana döküp gidipdir. Derre oklarda şunu görürmeremdi. Rowaýatda aýdyşlaryna göre janawar häli reçenli köşejigini gözläp asmanyny şol aýlanar ýörermiş. Belki şu ak ýoly ýyzlap köşejik janawar öz enetini tapar. Okladymy? Akmaýa. Köşejik. Men ýadyma düşenok. Küçükdüm ne balam. Ýyllarym ýadyma düşenokda. Aýgarad görünmeýän zatlyň ýadyma düşenok. Gaty kiçdiň dewalam. Balkanjan oýaraýmy? Tenemin niýet oglum. Bir haýyşym bar. İl içinde bir maňa eje diýip ýüzlenäýtene, oglum. Bor, eje.
Men bitedi 40 yıl garaşdym. Bize enni ursat berseňiz öýe gaýda gelin. Öýüň işim känne. Bilýäňiz-e. Tagaman oturayın haydi. Sağ ol. Sağ ol oğlum. Sağ ol. Sağ ol, sağlıkta görüşeli. Han hoşu seni bilen? Bağlacığım Balkancan. Yine gelin Balkancan. Gelin. Olya, sağ ol ene. Vah, iyi bağla. Uğra diýän mi? Gelip dur. Var ene. Yetişýäňi. Qıyızdırdı. Qıyızdırdı diýän. Yok, sen bir öz oğlun tapıpsın. Sen alıp oğlundan cıda düşen il gününe de gıttal. Yöne deydip ilüren olup yören yok. Ödüňe bir maskara. Menem kowum kardaşlama maskara edip gördüm. Etil takkı çanın çıkan bolsa şolatın oğlum del. Oğlum del ho, del. Digen aýdasyn sana. Atan gulyan howurman diýjek bolsaň bilinden galma. Oğlum ene gerek. Ana yok çek. Hemen bulu koyulu ediyor. O ne hemen bula koyulu? Yeri. Gel inni dünyanı düzeltmeklük. Sana kalıp mı? Ben ne ettim ho? Kıydırdığın hassa hana düşeni. Atı merdana ayıtmazsın. Menden başka da hoğuzlar gıt derler. Ne mesela o hoğuzlar değil mi? Ay hoğuzlar köpöldüler kim ayıtsa şol ayıtsın. Hıl! Men özüm aydarım. Bolýany sen ağa, mene ýöredim. Sen niýe var ya? Geldim ratsoya diýelej. Şoňa var ýa. Hey, segem toyuňy turmany geçti. Ne? Şunu iyi ver. Sol doğman geçene. İn tömelen okmaýar. Hey, gelmen geçsin de. Bu nihäme kär ediyor? Ay bilem oku. Artist mi? Aydımsı mı? Şu bilem oku soruyalı bu rat böyle. Ya Hüseyin ağa, artist olsa şeyledir. Geňörme geler.
Atamerdan. Gel seni çağıralım. Ecem ýagdaý näýli? Ejengde keseler yok. Yöne. Yönen näme o? Sen bir Lukmanmy ya? Ejenge ön gol seyretmelikin. Yürek kutorupdur. Ey, sen gowsy maňa dogrusyny aýdaý ho. Aýtsam bakmyra hoşlaşay. Ece? Ece diyen, dilimden aylanayın bağlam. Näme ol Ece? Tağaman, gelin mi? Gelmece. Oğlum, gelinim kurgun mi? Gelin gorgun. Nemeleje. Men sana bir zady. Durani. Al şunu. Gelinime verirdin. Ayap takladın. Ahtıcağım. Gelinimi. Ene! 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 Men sen ýanyňa goýberen oklara. Gelil aktyň. Şondan köp zat ýok. Nemeleje? Men Süt oğa tımari küçücükken başı ucumuna koyurdum. Ne? Anha. Al şunu. Al, ahtıcığıma verirdin. Ait. Barkancan, ayap takladın. Borcu, uyan. Meşun şoň eltip bersene. Bolýa. Ece, men Dur biraz. Ece, neme de? Dur. Ana. Veret, keptirem. Gelli. Ece. Kim var? Gelin Merik. Näme seyret durdun? Etde burada. Boljagy iş boldy. Garry işini bitirdi. Elim goýberin oňa.
Koy verer. Häzir koy verer. Pencereler açsın, kepter çıksın. Ene. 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 Ahmet degen. Yine pul. Başı uzuna daha soyardım. Gözüm şey gitmedi.
oğlun Atamerdan'ın. Oğusi, yöne oğlundan hep yarayın. Ene. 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 Nire otu? Ben sana bırak alıp vermeli. Neyme zat alıp vermeli? Atasının yanına ağısı gelince deyip de sur boyunca bu soğuk alıp vermeli. Deyip de sur deme? Deyip de sur. Niye doğru adama doğru yaşama külüğü yanına.
Ona seyret beni. Dinle dünya. Kaka. Ne? İnnem arkasına vur. Balalım hayışım enini gözleyen. Oğur ulan bir yerlerde köşeğini getiren Akmaýanyň bozlap birin olmasın. Meni bağışla. Hava. Diýmek, bıdayda men enem däller. Hava der. O nähili? Oğlum, men nimede? Düşünýänmi? Diýmek, meni ağlapsınız. Yok oğlum. Men gecemin yanğını peşhordan gidip Özüm katı gelişiydi. Yalan söyleyen. Yalana değer oğlum, düşün. Meğerde nimeli? Sen bana aytmalkenin da kaka. Aytacaktım böyle. Yagda şeyle oldu da. Düşün oğlum. Yalan. Yer ne edeceğin ne? Leyli vallahi. Menem var yerlerde bağım kaka. Kim biliyor? Belki şol rivayetdaki Akmaýanyň öz köşeğini gözläp ýörendir bozlap. Kaka. Tapar mı kak enemi? Belki tapar. Tapar.
judasyna kış aňdygyna günnidin gününe gijeň tümüne köşejek yitirin tokor akmaýan şol bozlap yürmüşün asman yüzüne Oşo güdüň senin sokur kör bolsa yol açmaga asman yüzi dar bolsa neme bozlap yürüsüň ey bat yatan